Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam Sapar beg, sizem hoş gördük. Salam, salam Ogulnur hanum, buýur. Hanum diýýäňiz bol bir hili. Beýgelen ýalak bolýar men. Hawa. Sag Sag boluň. Onda näme bu günki e, gepleşigimizde biz e, bir bir filosof e, alymyň ady Abram Homski ýa-da Çomski diýip tanalýar. Bu Massaçusets uniwersitetiniň filosofy, alymy, psihology we politiçeskiý aktiwisti. Ine şu alymyň, şu professoryň on sany adamlaryň beýnisi bilen, akyly bilen manipulýasiýa edilişiniň on sany metodyny ýazypdyr. Biz ine şol hakda Şol metodlar hakynda gürrüň edeliň şu gün. Şu ýerde 10 sany metodyny men gepleşigimizi başlamanka bir okap geçeýin, tanyşdyraly. Diňleýjilerimiz hem bilsin, diňlesin. Munuň hem birinjisi, ýöne bu rus dilinde, men muny gönümel rus dilinde okap bereýin. Ondan soň türkmen dilinde biz düşündiriş geçireris. Şeýlemi? Bolýar. Birinji metody mani. Основным элементом управления обществом является отвлечение внимания людей от важных проблем и решений, принимаемых политическими и экономическими правящими кругами посредством постоянного насыщения информационного пространства малозначительными сообщениями. Прием отвлечения внимания весьма существенен для того, чтобы не дать гражданам возможности получать важные знания. Взамен этому информационное пространство наполняется новостями спорта, шоу-бизнеса, мистики и прочих информационных составляющих, основанных на реликтовых человеческих инстинктах от эротики до жесткой порнографии и от бытовых мыльных сюжетов до сомнительных способов легкой и, и быстрой наживы, наживы. Второй метод – проблема, реакция, решение. Создается проблема, некая ситуация, рассчитанная на то, чтобы вызвать определенную реакцию среди населения с тем, чтобы оно само потребовало принятия мер, которые необходимо, необходимы правящим кругам. Например, доступ, допустить раскручивание спираль, спирали насилия в городах или организовать кровавые теракты для того, чтобы граждане потребовали принятия законов об усилении мер безопасности и проведения политики, ущемляющих, ущемляющих гражданские свободы, или вызвать некий экономический, террористический или техногенный кризис, чтобы заставить людей в своем сознании принять меры по ликвидации его последствий, пусть и в нарушении их социальных прав, как необходимое зло. Но нужно понимать, что кризисы сами не рождаются. Третий метод – постепенность. Чтобы добиться принятия какой-либо непопулярной меры, достаточно внедрять ее постепенно, день за днем, год за годом. Именно таким образом были глобально навязаны принципиально новые социально-экономические условия в 80-х и 90-х годах. годах. Сведения к минимуму функции государства, приватизация, неуверенность, нестабильность, массовая безработица, зарплата, которая уже не обеспечивает достойную жизнь. Если бы все это произошло одновременно, то наверняка привело бы к революции. Четвертый метод. Отсрочка исполнения. Еще один способ продавить непопулярное решение заключается в том, чтобы представить его в качестве болезненного и необходимого и добиться в данный момент согласия граждан на его осуществление в будущем. Гораздо проще согласиться на какие-либо жертвы в будущем, чем в настоящем. Во-первых, потому что это не произойдет немедленно. Во-вторых, потому что народ в массе своей всегда склонен лелеять наивные надежды на то, чтобы, на то, что завтра все изменится к лучшему. И что тех жертв, которых от него требуют, удастся избежать. Это представляет гражданам больше времени для того, чтобы свыкнуться с мыслью о переменах и смиренно принять их, когда наступит время. Пятый метод – инфантилизация народа. В большинстве пропагандических выступлений, в большинстве пропагандистских выступлений, рассчитанных на широкую публику, используются такие доводы, персонажи, слова и интонации, как будто речь идет о детях школьного возраста с задержкой в развитии или умственно неполноценных индивидуумах. Чем сильнее кто-то пытается ввести в заблуждение слушающего, тем в большей степени он старается использовать инфантильные речевые обороты. Почему? Если кто-то обращается к человеку так, как будто ему 12 лет, то в силу внушаемости в ответе или реакции этого человека также будет отсутствовать критическая оценка, что характерно для детей. Шестой метод. Упор на эмоции. Воздействие на эмоции предоставляет из себя классический прием нейролингвистического программирования, направленный на то, чтобы заблокировать способность людей к рациональному анализу. В итоге вообще к способности критического осмысления происходящего. С другой стороны, использование эмоционального фактора позволяет открыть дверь в подсознательное для того, чтобы внедрять туда мысли, желания, страхи, опасения, принуждения или устойчивые модели проведения. Заклинания о том, как жесток терроризм, как несправедлива власть, как страдают голодные и униженные, оставляют за кадром истинные причины происходящего. Эмоции – враг логики. Седьмой метод – дебилизация населения. Важная стратегия – добиваться того, чтобы люди стали неспособны понимать приемы и методы, используемые для управления ими и подчинения их своей воле. Качество образования, предоставляемого низшим обществом классом, должно быть как можно более посредственным, чтобы невежество, отделяющее низшие общественные классы от высших, оставалось на уровне, который не смогут преодолеть низшие классы. Восьмой метод – продвижение моды на посредственность. Власти стремятся внедрять мысль о том, что модно быть тупым, пошлым и невоспитанным. И этот способ неразрывен с предыдущим, так как все посредственное в современном мире появляется в огромных количествах в любых социальных сферах, от религии и науки до искусства и политики. Скандалы, желтые газеты, колдовство и магия, сомнительный юмор и популистские акции – все это полезно для достижения одной цели – не допустить, чтобы люди имели возможность расширить свое сознание до бескрайних просторов реального мира. Девятый метод – культивация чувства вины. Еще одна задача – заставить человека уверовать в то, что он виновен в собственных несчастьях, которые происходят ввиду недостатка его умственных возможностей, способностей или прилагаемых усилий. В результате, вместо того, чтобы восстать против экономической системы, человек начинает заниматься самоуничтожением, обвиняя во всем самого себя, что вызывает подавленное состояние, приводящее в числе прочего к воздействию. Десятый метод – отличное знание человеческой натуры. За последние 50 лет успехи в развитии науки привели к образованию растущего разрыва между знаниями простых людей и сведениями, которые, которыми обладают и пользуются господствующие классы. Благодаря биологии, нейробиологии и прикладной психологии система получила в свое распоряжение передовые знания о человеке в области как физиологии, так и психики. Системе удалось Системе удалось узнать об обычном человеке больше, чем он сам о себе знает. Это означает, что в большинстве случаев системе, система обладает большей властью и большей степени управляет людьми, чем они сами. Bolýar. Şu zatlaryň hemmejesi Türkmenistanda doly ulanýar. Ýöne biziň ildeşlerimiz düşüner ýalak bu türkmençe demesinem terjime edip bilseň-ä gowy boldy, Ogulnur. Düşýär, düşündirip bilseňem bolýar. Men ondan o käbir aspektlerine geçeýin. Biziň durmuşymyzdaky bolýan zatlar bilen deňeşdirip görkezeýin-de. Nähili görýäňiz? Gaty gowy. Gaty gowy bor. Üstüne durup geçsek. Neme, men dowam edeýinmi? Ýa sen Indi şu hawa buny bara bu has düşnükli bor ýaly punktma punkt ýaňky ýaly nemeler bir iki diýip oturyp bir terjime edip ondan soň hödür etsegem bor. Bolýar. Bolýar. Gysga bir 5-10 minutyň içinde perewod edip boljak däl-de buny. Hä, bolýar. Neme, zelel ýok. Men biziň öz durmuşymyza geçeýin, bolýar. Hawa, hawa. Hawa, ne, men köpden bäri syn edip gelýän-de, türkmen jemgyýetinde ýetişen adamlaryň kritiski myşleniýesi ýa düýbünden ýok, ýa gaty aşak derejede. Ol şu sebäplerini kän araşdyrdym-da. Holmes ýaly professional buň üstünde işlän adam däl, ýöne şo zatlary bir türlü nemäme synçy adam Dyrna elbetde dakylan soň kelläme analiz edýände türkmen jemgyýetinde geçen adamlaň iki diplomly bolsun, 20 diplomly bolsun, doktor nauk bolsun ýa beýleki bolsun, türkmen jemgyýetinde ýetişen adamyň kritiski myşleniýesi Ýaňky kritiski ugrundan aşakda diýeýin. Käsiniňki minus noldan hem aşakda, käbiriniňki şoňa meňzeş. Bu näme üçin beýle diýlen sorag. Biziň näme genetikamyz erbetmi? Bolýar. Ýa başga zadymyz kemmi? Indi oňa-da ýaňky jogap neme etdim-de, ine biziň çagalarymyz ine Ýewropada doglanam bar, şu taýda ýetişýänem bar, ýetişenem bar. O genetik neme tarapdan Ýewropalylaryňkydan kän sagdyn. O käbir halatlarda-da üstün. Şony men-ä öz agtyk-çowluklarymda-da, çagalarymda-da görýän-de. O beýlekilerem görýän eken. Kän soraşdyryp neme etdim. Diýmek, bu biziň genetikamyzdan däl. Bu başga zatdan. Onnoň Men bilmedim näçe ýyl geçenini, bir iki ýyl, üç ýyl bolmagy mümkin. O türkmen mekdepleri barada gürrüň edendirin. Ýadyňyza düşýän bolsa, ondan näme üçin türkmen mekdepleri ors mekdepden gowşak? Diýlen soragy goýýardym-da. O şuny näme üçin türkmen jemgyýeti şu soragy goýanok? Ýagny öz watanynda seň ylmyň, bilimiň ýokarda bolmaly-da. O beýleki gapdalyndan gelýänlerden has oňa üns bermeli, neme etmeli. Ýöne bu beýle däl, şo soragam hiç kim entäk goýlan ýeri ýok-da. Ine bu kritiski myşleniýe, ýagny nola barabar jemgyýetiň nemelerine subutnama bolmadyk, ýagny kritiski pikir eden adam ýaňky ýalak soraglary neme etmeli. Ýöne ýaňky kritiski nemäni ýok etmek gaty aňsat ekeni. Nä Homskiň eserlerini nemelerini okaňda neme edilýär-de. Neme diýýär, nä şuň ylmy subutnamasy bir adamyny uprawlýat etmekden toplumy ýa sürini uprawlýat etmek aňsat diýýär. Ýaňky toplumyň, jemgyýetiň, ýaňky sürüň akyly şo sürüň içindäki iň pesiniň akyly bilen des-deň diýýär. Sürüň akyly. Bu zatlaryň hemmejesini ýaňky bilim Başlangyç bilimden ýokarky bilim nämä çenli, ýokary okuw jaýlaryna çenli bilim bilen buny jemgyýete siňdirip bolýar eken. Nä biziň iň uly Duşmanymyz biziň iň gowy ýa-da iň ýaňky bil baglap biljek nemämizden gelýär. Ýaňky intellektual, ýaňky bize akyl, bilim, bilgi bermeli gurluş bar-da, bilim jemgyýeti diýeli, ýaňky sadikden ýokary okuw jaýyna çenli. Dä şolaň beren nemesiniň bize beren önüminiň netijesinde türkmen jemgyýeti kritiski myşleniýeden doly mahrum edilendi. Hawa. Ýa bu bir ýaňky ýöne-möne jenaýatam däl. Ýaňky Şulaň jenaýatynyň öňünde Nyýazow, Berdimuhamedowlar, pylanlar, olar, bular, ogrular, dogrular diýip, günäkär adamlaryň nemesini barmak bilen görkezýäs-dä. Şolaň nemesiniň bir milliona köpeldeniňde, ine, şu biziň bilim nemesi bilen edilen ýamanlygy şoňa barabar-da. Bu zatlaryň hemmesi bilim bilen edilýär. Da şony edip bolýan eken. Onam edýärler. Nä, şoň üçin mekdepleriň içi KGB nemesinden doludyr. Ýokary okuw jaýlaryň içinde doludyr. Hawa, ýa KGB-nyň nemeleri kontrolird edýändirler. Nemäni. Şol ýaňky jemgyýet intellektual nemesi çökmeli. Kritiski myşleniýe nämä ýetmeli däl. Jemgyýetiň. Toplumyň pikir ediş nemesi. Şeýle bolanda sürü bolýar-da, gezip ýören mal. Buny ne bilimiň üsti bilen bize berlen neme Ogulnur. Biz ne neme Ors imperiýasy o geleli bäri Mundanam şu wagtky garaşsyz boldy diýlen döwrem içine alyp, o Türkmenistandan ýerasty baýlyklaryň alnyşynyň mukdaryny, o bahasyny aýtdyk-da, bir trillion dollaryň üstünde. Şeýlemi? Ýöne, ýaňky ýerasty baýlygyndanam has neme, ynsanyň döredip biljek akyly bilen baýlygy Ondan üç-dört esse kän bolýar-da. Bolmaly. Ýa, mysal üçin, Ýaponiýada nebit ýok, gaz ýok, hiç zat ýok. Ýyldyzlara toýnak salyp ýör. Ýa-da Singapurda. Ol bilim edýär, ylym edýär, bilgi edýär. Owo, ine biziň bilim bermeli gurluşlarymyz, bilgi nesil ýetişdirmeli nemelerimiziň ýagny türkmen jemgyýetine goşa dyrnak içinde beren peýdasy bu zelel-de. Ol aňky bizi sömüren neme sömürgeçiligiň nemesinden esselerçe kän jemgyýete zelel berýär-de. Bolmasa nä bilim näme üçin okadylýar? Bir zada derde ýaramasy üçin. Şeýlemi? Bir käriň eýesi bolmaly ýa-da bir hünäriň ýa emesinden bir başyň çykmaly. Bir işiňe, derdiňe ýarar ýalak bir zat bolmaly-da. Şoň üçin okalýar. Indi Türkmenistanda derde ýarap bilýän şony ýetişdirýän, derde ýaraýan, kadr ýetişdirýän ýa-da spesialist ýetişdirýän ýa-da iş adamsyny ýa-da başga kärlerde, hünärlerde derde ýaraýan bir zat ýetişdirýäniniň adyny aýdyp biljekmi? Ony näme üçin okadylýar? Süri ýetişdirilýän bolaýmasa, özlerine tabyn bolar ýaly. Owo, indi, owo, okey, süri ýetişdirýär. Bu sürüne mugt ýetişdirenoklar, bu bir. Ha, pul alýarlar. Mal bolmak üçin hem pul tölemeli. Mal bolmak üçin pul tölemeli, o bir. Ikinji, sen 5 ýyl wagtyňy ýitirýäň. Ol iki. Ondan o taýdan alan nemäň sen almadygyňdan hem erbetde. Indi bir zat öwrenjek bolsaň, şol saňa beren kelläň içine goýan ýalňyş zatlaryny şondan saplanyp, ondan bir kär öwrenýäň-de. O saplanmak üçin hem ýene-de wagt, görgi, neme gerek. Hawa, bu bu näme? Ha, buny nädip edip bilýärler? Nä, ony ýa-ki kritiski myşleniýesini oýarjak bolýar-da bir milletiň. Şoň üçin ýa-ki biz käbir soraglary berip başlamaly bolýar-da. Siz Türkmenistanda bilmedim şu wagt on bäşmi, ýigrimi, 25 bäşmi ýokary okuw jaýlary bardyr. Şolaň birisiniň rektoryny, prorektoryny, zaw kafedrasyny jemgyýet tanýarmy? Sorag. Anonim ýalak şeýlemi? Indi rektor bolmak üçin, prorektor bolmak üçin ýa-da bir zaw kafedra dekan neme bolmak üçin o bulaň ylmy işleri bolmaly-da. Şeýlemi? O şolaň ylmy bir ýa ýaşlara ylym berjek bolsaň, sen özüňde bir zat bolmaly-da. Şolaň ylmy işleri barada ýa jemgyýetiň bilgisi bar. Bir rektoryň, prorektoryň ýa-da şoňa meňzeş nemeli jemgyýetiň öňünde. Ýa çykyş edip pikirini, analizini ýa-da bilgisini paýlaşan ýerini eşidipmidiňiz? Türkmen jemgyýeti eşiden däldir. Ýok. Indi bulaň gizli bilgileri bar diýeli. Ýa bolmasy mümkin däl, ol ýöne biz şony şeýle kabul edeli. O bulara o bilgi nireden gelip bilmeli? O ýurt ýapyk. Internet ýok. O bilgi gelme nemesi ýok. O alyp biljek bilgileri belli. Öňki bilgileri bolmaly-da. O öňki bilgilerem işe ýaranok, ol ýaňky öňki bilgileri bilen ýaşalýan döwür özi çüýräp ýykyldy. Sowet Soýuzy ýykyldy. Owo. Indi bularda ýaňky ýaşlara bermäle bir potensialam ýok-da. O ýokdugynam indi bildirmesek bolsaň nätmeli? Bulary anonim etmeli. Hiç ýerde gepletmeli däl, gürletmeli däl. Ýöne ýaňky haýbat neme bilen gorky, ürki bilen şeýdip, nä Türkmenistan şeýleräk işleýär. Bolmur. O biz ýaňky Homskiň diýen zatlaryň hemme onsam bar-da Türkmenistanda. Ne jemgyýeti ki degradasiýa etmek o bir metod şu. Türkmen jemgyýetini doly onuň medeniýetini hem degradirde etdiler. O sosial nemesini hem degradirde etdiler. Ne ortada da Şu taýda görýän zadyňyz bar. Şu bir gowy zatlar aýdyp geçipdir-de ýaňky Homsky. Hakyky informasionny nemäň ýerine berilmeli materiallaň ýerini telewideniýede bolsun, radioda bolsun sportlar bilen doldurýarlar diýip, şou biznesler, aýdym-sazlar, Ýa şoňa meňzeş ýene bir gerekmejek bir adamyň ünsüni sowaýjak nemeler bilen doldurýarlar diýýärdi. Ýa käbir nemeräk filmler bilen ýa-da bolmasa ine käbir gepleşikler bardyr. Ine bizde-de bar şu Amerikada-da bar şu gepleşikler. Hemme ýerde-de bar. Maşgala bir sýužetini alýarlar-da, şolaryň ikisiniň urşy barada gürrüň berýärler. Haw, kim kimi ikilik edipdir, o çagasy ondan dälmi, beýle, o başga birindenmi, indiki gepleşigimizde buny DNK edip barlarys, çagasy ärindenmi, dämi, kimdendigini bilýäs diýip. Onuň indiki gepleşiginde-de, Ana, çagaň kakasy tapyldy diýip, onam halky garaşdyrýarlar. Ol öňünden obýawleniýe berýärler-de, indiki gepleşigimizde çagaň hakyky kakasyny görkezjek DNK analiz otwetimiz bar diýip. Ine, şol gepleşikleri men görýärdim. Iňlis dilinde, bärde. Şoň ýaly gepleşikler bardy. Onsoň bul soň o wagt çagam gidjekdi-de, işlämok, öýde oturýardym, şo gepleşikleri görýärdim, gyzykly görüp. Indi men şu wagt oturyp akylym ýetýär-de, bu Naomskiň diýýän zadyna bir, Homskiň diýýän zadyny indi akyl ýetirýän şu zatlaryny okap. Şu zatlaryň hemmesi aňyňy, pikiriňi üýtgetmek üçin, ünsüňi sowmak üçin, hakykaty bilmez ýaly, gerekli informasiýany almaz ýaly şu zatlardan doldurylýan ekeni ekranlar. Hawa. Aýdym-saz konkursy bardyr ine. Neme? Türkmenistanda täze aýdym saz konkursy bardyr ýa-da Ata Watan diýýär, başga kanallar diýýär, bir ýene-de türkmen toý diýip bir türkmen wedding diýýär-de iňlisçe. Türkmen toý diýip bir neme çykarýar. Şo gyz-gelinleň egin-eşikleri, zatlary ol ýoýulypdyr-da, gowy ýoýulypdyr. Öň türkmen olar ýaly egin-eşik geýmedig-ä. Ýöne şo türkmeniň hakykatyny, düýbüni, aslyny, aňyrdan gelýän däbini ýoýup, ýoýup, ýoýup şu güne çenli getiripdirler, bir üýtgeşik bir zat edipdirler. Ol türkmen däl olar. Ol türkmen eşigem däl olar. Ýöne Hemmeler şoňa ünsüni berer ýaly hakykatdan ünsüni sowmak üçin edilýän zatlar ine. Indi şu şu Homskiň. ýazan zatlaryny okap yza göz aýlaýaňda welin indi görýäňdä näme işler edipdirler. Nämeler edilipdir. Ondan maňa biri aýtdy-da, bular ýaly gepleşikler görme diýdi. Mundan bir on bäş-ýigrimi ýyl öň gürrüňini edýän men. Amerika gelemde. Öýde rus dili kanal ýokdy-da. Ondan menem adamyma rus dili kanal çatyp bersene, men kän iňlisçe bilemok diýsem, rus dili kanaly çatyp bersem iňlisçe hiçem öwrenmersiň diýdi. Ondan şol görýän kanallam bular bularda diýdi. Saňa poznawatelnyý hiç zat ýok, olary görme diýdi o kanallary. Şeýdip o kanallaram görmän kesdim. Indi göz ýetirýän-de oturyp oturyp indi göz ýetirýän. Asyl bizi manipulirut edýän ekenler halky, köpçüligi. Owa. Özem bu däl, bu gaty ir başlan Ogulnur. Men ýene-de ýaňky türkmen mekdebine, ors mekdebine geleýin. Ýaňky türkmen mekdebi ors mekdebinden bir çyt aşakda bolsa, çalaja aşakda bolsa, şu ors mekdepleri gutaranlar bilen hiç wagt konkurir edip bilenok. Ýaňky türkmen mekdepleriniň gowşak bolmagynyň düýp sebäbi şonda. Owal türkmenler ors mekdebinde-de okuw çaga berýärler-de. Ors mekdebini okan, orslaşan türkmen gatlagy bardyr. Olar orslaşanam bolsa ors däldir. Şolaň ýaňky sredniý az komand nemäň komandiri bolup ýörenini gören dälsiňiz. Komandny nemelere barýan däldir. O iki. Ol ýaňky özüni ors hasap edende-de beýleki tarapy çurka diýendir. Ol gitýän ýeri ýok-da. Ýöne olar özüne adam ýetişdirýär. Türkmeniň içinde-de bu eýýäm ýabany, çužoý. Orsuň içinde-de çužoý, ortada duran neme bolýar. Şonda ala gatlak bardyr Türkmenistanda. O-da kiçem däldir, epetlidir. Olaryň köpüsi Orsýede göçüp gidendirler. Ýagny 95, 2005 aralygynda gaty kän gidendirler. Olaram ýagny Orsýede baran bilen ors bolup bilýän däldirler. Bolmasy mümkin däldir. Bu ýaňky imperiýaň bir nemeleri bar. Bu işler bu gün bilinýän zat däl, imperiýa buny gaty öňden bilýär. Homskyň bu zatlary öwrenen soň neme diýýär-de. O bu zatlary gaty ir döwründe, ine men size bir Orsýetiň içinden bir käbir mysallary bereýin-de. Orsýet baý döwlet diýip, dünýä neme diýendirler. Nebit bar, gazy bar, ýerasty baýlyklary bar, dünýede iň baý döwlet diýendirler. Şeýlemi? Ýöne Orsýetiň hiç zady ýokdur. Orsýet diýmek Leningrad, Sankt-Peterburg şu töwerekleriň nemesidir. Bir kile, ýagny bir litr nebit hem çykýan däldir, gaz hem çykýan däldir. Gazlar, nebitler nirede? Öň basylyp alnan territoriýalarda, Çukotka diýen. Çukçy. Hawa, çukçy diýip kän anekdot eşidensiňiz. Hawa. Ol bir ýa çurka diýlenden hem beter aşakda. Bir nadan bir millet ýalak neme. Hawa. Ýöne nebtiň, gazyň, altynyň, brilliantyň, nikeliň, ýerasty baýlyklaryň iň kän ýeri demirgazykdyr şo. Çukotka, Kalyma, ýene şo töwerekler şolaryň ýaşaýan ýeri. Indi nebit, gaz satyp ýören Çukotkaly ýyny gördüňizmi çurkany, nemäni? Ha? Ya altyn satyp ýören, brilliant satyp ýören, Çukçany gördüňizmi? Ýa Ýakut, brilliant satyp ýören Ýakut, nebit satyp ýören Ýakut. Nebitiň hemmejesi şo taýda. Ýa Türkmenistana geleli. O gazyň iň kän çykýan ýeri Ýolöten töwerekleri, Pendi çöli diýeli. O gaz satyp, nebit satyp ýören Saryk barmy? Ol ne teňe sorag. Ha? O Saryk diýip bir neme barmy siziň ornamentiňizde bar neme baýdaga da düşmändir. Ogulnur. Ýa çukçudan deňeşdirip görüň. Tapawut. Endi hemme zadyňyz meňzeşdir. Tapawudymyzam ýok çukçalardan. Owo. Owo. Owo taryham ýazmasa, neme etmese, ýene-de 3-4 guşak neme eder, ýitip gider. Owo. Bolupdyr ýa bolmandyr diýer görerler. Kitaplaram ýok-a şu saryklaň hanlary. Hiç ýerde ýazylanok. Hiç zat ýok. Ýeke saryk däl, salyram ýokdur. Ýok, ýok. Ata-da ýokdur. Ýok. Ýöne Türkmenistanda bäş bäş welaýat, bäş dogan diýip gygyryp aýlanyp ýörendirler. Ne manipulýasiýaň nemeleri, ne şo taýlarda hemmejesi meňzeşdir. Hawa, dogry. Ýöne gaz, nebit satyp ýören türkmenem görmersiňiz. Orsýetde gazy, nebiti kim satýar? O Leningradlylar satýar. Ýa. Miller näme diýip şeýdip Gazprom nemeler şolardyr. Türkmenistanda kim? O Babaraplylarmy? Ýok. Babaraplylar onuň hyzmatyny edýär. Ýene şo millerler satýandyr. Hmm. O çukçulardan näme tapawudymyz bar? Hiç zat. Gaty meňzeş. Özem e, çukçular ýitip gitdi. O milletiň ne dili, ne medeniýeti hiç zadam galmady. Ýöne çukçularyň Orsýede ýa birleşdirilen resmi nemesi 1803-nji ýyl diýýär-de. O Türkmenistanyň birleşmesinden 80 ýyl öň. Olar eýýäm bir wagt ýitip gitdi-de. O çukçyň e, nebiti gazy, çukçylaryň nebiti gazy diýenoklar, Orsýetiň diýýär. Mhm. Ya. A Türkmenistanyňky Türkmenistanyňky diýen bilen hem Türkmenistanyňky däl-de. Ya, ne? Görýän zadymyz ne Homskiň aýdýan zatlary ne şu zatlara ýa kritiski neme bilen e, akyl bilen, pikir bilen ýakalaşmalylar. Ol ýöne Türkmenistanda kritiski pikir edýän nemäni men nä 20-30 ýyl yzarlap ýörün-ä. Maňa duşmady. Biziň gapdalymyzdan geçip gidenler bolmagy mümkin, ol biz bilemzok, orta-da çykanok diýmek ýok bolmaly-da. Ony kritiski nemäni kimler neme etmeli? Ýene-de men ýokary okuw jaýlaryna gelýän-de, intelligensiýa diýilýär-de, intellektual neme. Kritiski pikirleri, myşleniýany şolar etmeli. Olaram bile ýa akademiýa, ýokary okuw jaýlary, şoňa meňzeş nemeler. Olardanam şu güne çenli çyt ýok. Entäk şu biziň edýän ugrumyzdaky gürrüňem edip bilenoklar-da. Ýöne şu etmeli adamlar şolar. Şu bir zat ýadyma düşdi meň. Nany? Bir iki ýyl dagy bolandyrmyka diýýän. Ähli imolarda bir üýtgeşik bir zatlar paýlaşyp başladylar. Halkyň ünsi bar, ünsi şoňa sowuldy. Ýöne şonda, şonda men e, Kemine bilen maslahat edipdim. Şu nähili dogrumy şu habarlar diýip. Çaga ýetdi, 12 ýaşly, 5 ýaşly, 3 ýaşly, 10 ýaşly çaga ýetdi, gyz ýetdi, oglan ýetdi diýip, aýak aldygyna paýlaşym paýlaşyp, paýlaşym paýlaşyp şeýle bir köp paýlaşdylar. Halkyň hakykatdanam ünsi şoňa sowuldy. Ondan Kemine aýtdy, On emosionalnyý adamlaryň diýdi, ýaňky podsoznaniýasy bilen oýun edýärler diýdi. Onsoň pikir edip oturdym, hawa, dogrudanam, näme üçin birden birden bir zatlar orta oklaýarlar-da, paýlaşyp başlaýarlar. Birden bir zatlar orta çykýar-da, ýaňky ýaly zatlar bilen halkyň hakykatdanam aňy bilen oýnaşyp başlaýarlar-da. Onuň buňa menem ynanjagymam bilmedim, ynanmajagymam bilmedim-de, sorag-ideg edişdirip başladym. Näme üçin beýle bolýar? Onuň şonda bu zatlara üns bermeli däldigini Ine menä Kemineden eşitdim. Ine ýene 30 ýyl. Ol aglaşyp eňreşip ýörenlerem bar. Waý şu hakykat diýişip. Ha. Ine. Indi olam başa barmady, ünsi sowujak bolýarda. Olam başa barmady. Ondan ýene bir zatlar oýlap tapýarlar. Şu adam metjit alyp ýörendir. Häzirem gaty kän kanal döredipdirler. Ine daşary ýurtlara indi näme ýaýradýarlar? Ine okuwa çagyrýar sizi daşary ýurda diýýärler. Plan ýere gidip bolýar, plan ýere gidip bolýar, gowy bilim alyp bolýar. Dünýä derejesindäki bilimleri alyp bolýar diýip daşary men aýdýan, baryp menem kommentariý ýazýan. Siz öz ýurduňyzyň uniwersitetlerini haçan öwjeksiňiz diýýän. Haçan ony dikeltjeksiňiz, daşary ýurtlaryňkyny öwüp ýörsüňiz. Ine, bu-da bir ünsi sowmagyň bir, bir nemesi, nyşanasy. Hawa, ýok zady bar ýalak edip dem etmeli-dä. Hawa, indi şu ýerden biz ine watandaşlarymyza şu zatlary aýdasymyz geldi. Şu gün ine Saparbeg ikimiz ýörite şu zatlaryň üstünde gürrüň edeliň diýdik. Ine şeýdip ýaňky ýaly bir zatlar yzygiderli, yzygiderli paýlanylýan bolsa, paýlaşýan bolsalar, diýmek oň aňyrsynda bir zat bar. Ynanyp oturmazdan öňürti analiz etmeli. Bu zatlaryň manipulýasiýadygyny. Şeýlemi? Hawa. Ýene biz indi ýaňky şu zatlaryň bir eksperiment ýalak türkmen jemgyýetiniň üstünden doly geçirilendigini akylymyz ýetmeli birinji nemämiz. Ýok, ýetmeýäne-de ýeter ýalak neme etmeli. Buň başyny çekmeli gatlagy bardyr jemgyýetiň elmydama-da. Muňa intellektual gatlagy diýilýändir. Bu-da şu ýokary okuw jaýlarynyň nemeleri bilen gidýär-de. Indi Türkmenistan bolanda şeýle bolmaly bolýar. Sebäbi başga bir ullakan institutlary, nemeleri ýok-da. Şular şu edýän zatlaryndan birinjiden Ýa bular sorumly däl, biz jogap beremzok diýlen ýalak bir tüýdük arkaýynçylyklar bar ekende. Şony gördüm men. Biz neme edemzok diýede, biz ýokardan buýrulanyny edýäs. Ýa-da bizden talap edilýän zady edýäs diýýärler-de. Hawa, şeýdip bu zatlardan sypyrylýan ýalak bir özüni rahat neme edýärler-dä. Ýöne Türkmenistanyň içinde iň uly ahlaksyz ogurlyk ýokary okuw jaýlary edýär. Özem gaty ahlaksyz, ýöne-möne-de däl-de. Ýaňky ylym bermeýänlerini bilýärler. Berip bilmejeklerini bilýärler. Sebäbi özlerinde-de ýok-da. Özlerinde ýok zady sen çagalara berip bilmeýäň. Ogulnur. Sende ýok zady sen nädip berjek? Nä men bir zat gürläp otyryn-da. Mende şu zatlar ýok bolsa men nädip gürläýin? Hä? Gürlemek üçinem, ýa birine bir zat düşündirmek üçinem aňryňda bir zat bolmaly-da. Sen ony bir sagatda, iki sagatda ýa bäş sagatda okap, şeýdip gürrüň berip bileňok-a sen bilmeýän bolsaň, hawa. Şo bada görnüp dur-a. Hawa, bular ýylda müňlerçe, on müňlerçe hawa, çagany başagaý edip, olaryň ellerinden pullaryny alýarlar. Bir, ol ömürleriniň iň aktiw, perimli döwrüni puja çykarýarlar. Şol ýaşlygyň iň bir neme ýeri-de şol ýa student döwrüň. Olara-da ylmyň ýerine zäher berýärler. Ýa ters neme. Bu ýaňky bolmasa, ýa Türkmenistan ýa intellektual neme bilen hem bir zat öndürip o bir baý döwlet bolup bilmez. Nemesi bar biz Ýaponlarda nämämiz kem? Ýa-da ýa Koreýadan Ýurdy Koreýadan ýa-da Singapurdan bir üýtgeşik ýerimiz ýok-a biz. Şolaryň nebti gazy hiç zady ýok. Akyl bilen alýarlar. Bir zat öndürýärler. Bir zat öwrenýärler. Bir zat döredýärler. O bizem şeýdip ýaşap bilerdik. O şondan mahrum etdiler bular. Özem bir däl, 3-4 nesili. 3-4 nesilem şu gün 3-4 nesil. Buň entäk seti ýene-de 4-5 nesilden hem eşdiler. Bu birden ýok bolup gidenok ýetişdiren jahyllar. Ýa olar sen ýok edip bileňok. Ýa şu wagt Türkmenistanda kritiski pikir edip bilýän adam ýok diýer ýaly. Ýa ba bolsa ne biziň berýän soraglarymyz bar-da. Soraglary bir-birine bermeli. Berilmeýän bolsa ýok diýmek bolýar. Ne 30 ýyllap hiç zada ýaramaýan bilim, bilgi berip, on müňlerçe adamyny ýetişdirdiler bular. Şony görmeýän adam barmy? Şolaň okuwynyň beren biliminiň, ylymynyň hiç zada ýaramaýandygyny hemme kişi bilýär. Ýöne adamlary şoňa mejbur edipdirler. Şo gaty kagyzyň bolsa iş berýän ýalak edip iş berýärler. Daşary ýurtdan bilim alyp geleňde saňa iş berenoklar. Şo kagyz gerek diýýär. Ýa türkmeniň nadan demesi, ýa bilimsiz diplomy gerek diýýär. Şo geçerli diýýärler. Bu, bu geň zatlar bu zatlar. Ne ondan iki sany samsygam hiç zat bilmeýän Babaraplyny ýurduň başyndan neme edip, bularyň etjegini edip ýörler. O samsyk hiç zada düşünenok. Düşünme mümkinçilikleri hem ýok olaryň. Bularyň ne elpe şelpelik. Gaty gynançly ýagdaý. Ogulnur bu nemesini o düşünip bu zatlary türkmen ýa ýok bolup gitmeli. Ýa-da bu çäresini görmeli. O buny öň gürrüň edilenokdy, bilinenokdy. O bilinmezlik üçin hem başga gürrüňler edýärdiler. 30 ýyl men oppozisiýa, men plany, men žurnalist näme diýip şu zatlaryň golaýyna baran däldirler. Ine, şol ýaňky 10 sany punktyň içinde biri başga zatlara güýmemeli diýýär. Şol punkt. Ediliyor. Ediliyor. Ýa Türkmenistanyň içinde ýaňky onuň 10 punktyň 10-sy hem edilýär-de. O hemmejesiniň arkasynda awtorlaryny görüp bolýar. Türkmenistanda bu lokan kän adam ýok. Ýa ýokary okuw jaýlaram bu. Anonim bolmasyndan geçmelidir. Şol adamlaryň ylmy işleri ýok bolsa rektor bolmaly hiç ýerde haky ýokdur. Dünýäň hemme ýerinde şonda alakdyr. Olaryň ýörite nemeleri bardyr. Ýa kitap kafedra bolmak üçin hem, rektor bolmak üçin hem bir topar ylmy nemeleri bolmalydyr. Normalary bardyr. Publikasiýalary bolmaly, ýene gör bir topar nemeler bar. Türkmenistan hiç bir zat ýok. Bu Babaryň mekdebinden hem beter Türkmenistan. Bar täzeliklerem rus dilinde ýazylýan eken ilki bilen. Onam türkmençe terjime edýärler diýen. O näme üçin iňlisçe däl, o näme üçin fransuzça däl, o näme üçin ýaponça däl, rusça? Ýa türkmeniň özi öz dilinde ýazyp bilenokmyka? Ony diýýän. Ogulnur, Türkmenistanyň interneti orsuň üstünden geçýär. Şo kesse kesilýär Türkmenistanda internet. Onda Özüm garaşsyz diýýärler. Onda durşuna türkmen ýaňky babaraplylaram mafiýaň elinde bolýar-da. Hawa, hawa. Bular ýaňky kartoçny ýaňky kagyzdan neme gaplaň. Kagyzdan gurlan deme döwlet. Beh. Ne, Ogulnur, türkmeniň hal ýagdaýy şeýleräk. Haýran galdyryjy. Ýa, şonuň üçin ildeşlerimize ýaňky Homskiň, Çomskiň nemelerini, ýeke o däldir, başga-da kän. Kän. Ýagny, jemgyýetler nähili manipulird edilýär diýlen nemeler boýunça kän literatura bardyr, awtorlar bardyr, nemeler bardyr. Ýöne bize iň ýakyny edil Türkmenistany analiz eden ýalak edip neme edipdir. Men gaty geň galdym. Hawa. Şo taýda neme diýýär ine. Şol wyş obşestwaň nemelerini çagalaryny saýlap okadylýan ýörite öz mekdepleri bar eken. Şo ýerden çykýan adamlar ine şo ýerde okadylýan zatlar nädip halkyň üstünden manipulýasiýa edip bolýar, nädeňde emosiýasyna degip bolýar, nädeňde ünsüni başga ýana sowup bolýar. Berilýän bilimler absolýutno ýer bilen gök ýaly tapawudy bar ekeni. Şol nemeleri taýýarlaýan mekdepleriniň olaryň alýan bilimi gaty üýtgeşik ekeni. A prostoý halka berilýän bilim wapşe başgaça. Hawa, neme, ol ýene-de meň şu Çukotka ýadyma düşýär-de, çukçylar. O Çukotkada ýol ýokdur, edil Ýolöteniň, Daşoguzyň, nemäň, Çelekeniň ýollary ýalakdyr. Tualetlerem meňzeş eken. Onam etdim. Bu Kamçatkany durşuna aýlanyp geçilen nemeler bardy, syýahatçylar. Tualeti, ýoly, hemme zady ýaňky Ýolöteniňkä, Tagtabazaryňka, Daşoguzyňka, Esengulyňka meňzeýär-de. O gaz çykýan neme edýän ýerleri. O Orsýetiňem ähli baýlygy şo taýda. Ýöne o halklaryň ýitip gideni kän. O ýaňky adyny çala eşidip ebeýik diýdi. Bir topar başga nemeler bar-da. Biz entek bilmeýänimizem bar-da. Ýa türkmenem şeýle bolup gidýär. Ýa sistema meňzeş. Ýa üýtgeşik zat edenok. Bular ýa biz ýöne öň bu informasiýalardan mahrum edilen nemeler-de biz. Görüp bilemzokdyk. Onnoňam buny ýaňky ýokardan uly suraty görüp bilmeseň, bölek-bölek bolanyny, wagta uzynladanyny görüp bolanok-da. Sen bileňok-da. Ine, men pagtaçylar barada käbir informasiýany berýän. Her on bir, on iki ýyldan hüjüm edýärdiler-de pagta sistemyna. O müňlerçe adamyny basýardylar, ogrulyk näme diýip, ondan 5 ýyllabam şo gürrüňini edýärdiler, şular ogry näme zat diýip. Ondan ýene-de on-on iki ýyl geçýär, ony ýene-de bir sapar. O näme üçin on-on iki ýyl? Şo bir guşak aýlanýan eken-de. Ýa beýleki täze gelýän nesile şony implantirowat etmeli-de. Özem men şu 60 ýyl taryhyny, şu pagta geleli bäri şu taryhyny yzarlap gördüm-de. 10-12 ýyldan Özbegistanda-da şonda alak, Türkmenistanda-da pagta egýän respublikalaryň hemmesinde şeýle. Ondan sen 10-12 ýyl nemeden soň sen bunu bileňok-da. Ýa wagta neme diýerler bolýun. O tüýnük gidýär-de. O seň döwrüňde-de däl, sen şo wagt aktiw döwrüň. O indiki gelende eýýäm sen eýýäm pensiýada ýa şoňa meňzeş bir ýerlerde-de. O ýadyňa-da düşenok. A şularyň edýän zatlaryna şu wagtda hemmejesini bir wagtda etseler hemme zat görnüp dur-da. Ýöne süýndürýärler welin, sen doly kartinany, ýa resmi görüp bileňok. Onuň içinde kör, gözli kör ýalak gezip ýör. Hmm. Nä biz bir ýaňky bilmedim garaşlyga çykdy zat diýä ol ýöne bir eksperimentiň aşagynda ulanylýan bir laboratoriýa ýalak bir neme. Nä bir jemgyýeti nädip doly Ýagny degradird edip bolýar diýlen o ýagdaýa geldik-de. Doly degradasiýa edilen şu wagt türkmen jemgyýeti. O kritiski myşleniýe e, ýokarda-da ýok, aşakda-da ýok, gapdalda-da ýok. Türkmen jemgyýetiniň içinde kritiski myslit edip bilýän, ýa pikir edip bilýän gatlak ýok. Topar ýok. Ýa 30 ýylda şuny edip bildiler-de. Näme buňam nemesini indi kim uly iň uly jenaýat neme diýende nä bilim sistemasy nemesinde gelýär, başynda gelýär. Onda hukugyňyzy gorýas diýibem şol ikisi bile o bir-birini kontrol edip o Biri ürküzip, gorkuzyp, beýlekisi işini edip, şeýdip neme edýär-de. Sorag mafiýasy bar. Ýagny? Ine, her on ýyldan bir pagta, on iki ýyldan bir pagta sebäpli basýar diýdiňiz-de. Hawa. Ine şol her bir guşak ýetişenini edýär diýdiňiz. Indi şu Sanjar wakasy boldy 2002-nji ýylda soň ondan bir on ýyl, 12 ýyl geçensoň toplumlaýyn, köpçülikleýin wahabist diýip basyp başladylar. Şu zatlaram ýaňky adamlaň ünsüni sowmak üçinmi? Hawa, şeýle, eme. Hmm. Sebäbi şo wagt indi wahabist diýip basan bolsalar, bir metjide gatnaýan bolsa ýa sakal goýberen, murt goýberen bolsa basýardylar. Emma häzir indi özleri haja gatnap ýörler. Şu ýer düşnüksiz maňa. Ýok, ol ýaňky sen düşünmäň gerek däl. Sen saňa düşüniksiz bolar ýaly üçin bolmasy üçin edilýär-de. Ine Orsýetde-de, Putin gelende O nädip geldi? Ne 99-njy ýyllary yzarlap görüň. O 4-5 ýerde ýaňky jaýlar partladylandyr. Hawa, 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 edil öyle. Näme üçin? Şu ýaňky Homskiň diýen zatlary şol. Hemmejesi. Ine näçe bir aýam geçenok. Ol Moskwadaky ol ýanan nemäň ady näme? Krokusmy? Hawa, Krokus. Hawa. Şo-da şu. Edil şu ssenariýadan. Başga hiç zat däl. O şondan soň ondan täjikleri, özbekleri neme edip başladylar. Hawa, bir zat gerek-de. Ondan özleri günäkär gözläp başlaýarlar-da, halkyň özi. Eýýäm ünsi Ukraina urşundan başga ýerik konsentrasiýa edildi. Türkmenistanda hiç esasy meseläň birem çözülýän däldir, o barada gürrüň hem edilýän däldir. Ýöne şo taýdan halk edil Çukotkany terk edilişi ýalak türkmen halky terk edýändir. O Çukotkada-da kän adam ýokdur. Sebäbi sen o çukotkalary çukçalara nebit gaz satdyrjak däl. Ony o taýda gaýtadan hem işletdirjek däl olara. Hä? Hmm. Olar ýa bir fauna üçin Ha, o ýerli ýerine durýar da e, ýuwaşdan ine şu Çukotkadan islendik islendik regionlarynyň ýollaryna seretseň ýollaram tualetlerem hiç zadam ýok. Edil ýaňky Tagtabazaryň ýoly ýalakdyr. Hawa. Hawa, edil Tagtabazaryň ýoly ýaly. Men aýdýan, indi Ukrainaň üstüne çozanda oň oň territoriýasynyň 4 sany oblastyny aldy ahyry. Hawa. Indi Öz territoriýasam-a biz aýdýardyk-da şu 2022-nji ýylda öz territoriýasam-a ýeterlik oň Çukotkadan başlap ol ýollaryny bir oňarsady iň bolman tualet bir oňarsady. Ol basyp alan territoriýasyny nädip oňarjakmyşyny diýýädik-dä. Şoň ýaly pikir bardy kellede welin asyl görüp otursak ol ýol oňarmak üçin ýa olara tuwalet gurmak üçin basyp alanok eken-ä. Ýok, ýok, ýok. Ol diňe nirede promyşlennyý neme bar bolsa bir 5 manat getirjek ýer bar bolsa şo ta şoň üçin basyp alýar halkynam degredasiýa edip halkynyňam üstünden basyş edip sömürmek üçin diňe. Ýok. Diňe sömürmek üçin ekeni. O ýol bilenem işi ýok, tuwalet bilenem işi ýok, halkynyň bilimi bilenem işi ýok. Gaýta üstesine näçe arak içip narkoman bolsalar, şonça uprawlýat etmek aňsat düşýär. Ýok. Ine, indi ol hemme jogaplary ýerli-ýerine gelip dur. Hawa, diýmänem özi günäkärdigini bildirmek üçin çukçalar ýaňky genetiski urod ýalak edip anekdot aýdandyrlar 50 ýyllap. O çukça barada gaty kän anekdotlar bardyr. Diýmek, olaň öz ýaňky intellektual nemesi gowşak diýlen nemäni, düşünjäni jemgyýetiň nemesine siňdirmeliler. Olaram hiç ýerde hakyny, hukugyny kabul et neme edip bilmeliler, goranyp bilmeliler. O sen çukça diýýär-de, sen ol ýa sögülen ýalak, sögünç ýalak nämä getirdiler-de sen millet. Ana bu da ne türkmen ne çukça o şu wagt. Onda ýaňky Orsýetiň territoriýasy bolyn ýöne ýaňky şo sanitarny zonasy. Hmm. O ne şu wagt Türkmenistanam Orsýetiň bir sanitarny zonasyna öwürdiler-de. Ony dili Çukçulardan biziň hiç üýtgeşik demämiz ýok. Putin dili bilen aýtdy biziň sanitarny zonalarymyz diýip. Hawa, hawa. Men haýran galdym. Haýran alyp görmeliler. Biraz kritiski analiz etseň hem bence çykyp dur. Öz dili bilen aýdýar ha o. Ne? Ýa pikirlenmek üçin biz neme illeşlemede neme diýýär. O şuň garşylygy, ýalňyşy, nemesi bar bolsa, o ne baş üstüne Biz ýaňky intellektual deme diýip hasap edilýän galstukly saçy boýalan, boýalmadyk ýaňky erkek, aýal tapawudy ýok gatlagymyza aýdýarsa, siziň günäňiz ýaňky o iki sany samsygyň nemesinden gaty agyrdyr. Ýaňky Berdimuhamet ogly bilen özüne diýýän-de neme. Gaty agyrdyr. Owa, sizi ýaňky şolaň ogurlan ogurlugyndan getiren zyýanyňyz müňlerçe etse-de, müňlerçe etse. Owa, ne onam summa öwürmeli, ýa hasaba, kitaba öwürmeli bolsa, ne 70 ýylda, 100 ýylda diýeli, 1 trillion ors bizi sömüren bolsa, Siziň eden jenaýatyňyzyň netijesinde türkmen ýedi-sekiz milliard trillion neme baýlyk ýitirendir. Sebäbi intellektual nemäň bahasy ol ýer astyndaky nemelerden has kän bolmaly-da. O ne kadr spesialist ýetişmeýäniňem düýp sebäbi şol. Bizde neft çykaryp ýörüs, dünýede gazdan dördünji diýip ýörüs welin, gazçylarymyz ýokdur. Näme üçin ýok? Diýlen sorag orta çykmaly-da. O neftçilerimiz ýokdur. Özümiz burid edip bilýän däldiris. Özümiz şolaryň oborudowaniýasyny, enjamlaryny ýasap bilýän däldiris. Näme üçin? Siz şu ýokary okuw jaýy. O da aşakdan mekdepden, sadikden başlaýarlar. Köpüsi buňa düşünenok. O düşünmäniň bilen günäsi azalanok. Bu otrisatel erbet etkisem azalanok. O çaga nesil aýylýar. O ne gözel nemäni neme diýäňiz-de. Ne bolmasa, ne şu taýda ýetişen çaga bolýar. O hemme zady neme edip dur. Yani o taýdaky ýetişen çaga dunduk ýalak ýetişýär. Ýöne, ýöne hemmesi Ne biziň bilim nemämiziň edýän nemesi. Oňam içi durşuna, ýaňky mekdeplerine çenli. Gapysynda KGB-aň nemäň sakçylary diýýär-de, şo içinde. Özem hemmejesem bu halkyň, jemgyýetiň, döwletiň bir zadyny goramak üçin döredilen gurluşlar ýalak sypatynda gelýär-de. Sen hukugyňy goraýas diýip, sen hemme zadyň eliňden alýar-da. Saňa bilim berýäs diýip, sen bilim alyp biljek zadyňam almaz ýalak edýärler. Sen medeniýetiňem aňyrdan gelýän bir medeni nemäň barda, baýlygyň barda. Ha, onam şu wagt eýýäm içine syçypdyrlar. O sosial nemede-de sen tersini ösýäň-de. Öňe däl, yza. O degradasiýa diýilýän zat ne? Meňä düşünjäm şeýleräk Ogulnur buny soragyň bolsa. Ýok edil soragym-a ýok ýöne oturyp şu zatlary kellämde aýlaýan-da. Ol adamyň aýdan zatlaryny oturyp kellämde aýlaýan. Pikir edýän, deňäp görýän, häzirki ýaşaýan durmuşymyz bilen gabat gelip dur. Hemme zady edil türkmenler Onsoň, onsoň Türkmenistanda ulanylýan neme, priýom. Özem bu zatlaryň hiç biri türkmeniň akyly bilen edilenok. O, demede şo taý. Hakyky, hakyky ine dogry aýtdyňyz şony. Şoň üstünde durup geçeliň. Ine türkmeniň akyly bilen edilen türkmeniň akyly ýetermi? Daşary ýurtlarda da bir topar kanal açyp ýörler. Şu kanallary açsaň halkyň neme podsoznaniýasy bilen oýnap bolýar diýip türkmeniň akylyna geljek zatmy? Ýok. Türkmeniň akyly bilen edilenok. Hakyky, siziň diýýäniňiz dogry, şo ýokardan nädip manipulirowat edip bolýar, hemme zat planlaşdyryp gurulan, gurnalan. Hawa, kitabymyza çenli Hramow ýazýan bolsa tüýs bolupdyr. O hemme zat, o ýok, o biz bölek-bölek aýdym etdik-de. Indi ýaňky hemmejesini bir uly surata öwürýäň welin, ýaňky orta çykyp dur hemmejesi. Hawa. Indi jemgyýeti bilgiden hem mahrum etmek, näme üçin bilgiden mahrum edildi diýip biz näçe gygyrýas? O ne? Şunuň üçin mahrum edilýär. Başga hiç zat üçin. Hmm. Birinji klasyň kitabyny açýaň welin prezidentiň suraty dur diýýär. Men aýdýan, o çagaň kitabynda prezidentiň suraty näme iş etmeli? Näme iş edýär o taýda? Onuň agtygynyň Kerimgulyň bir goşgusyny çagalar ýatdan tutmaly, ýat tutmalymyşyn, öwretmelimişin. O nähili, haýsy klassyk şahyr ol? Agtygy. Näme, Ogulnur, ine biziň ýaňky döwlet howpsuzlygy diýilýän näme edaraň goramaly zady, ýaňky bilim sistemasyny syýasatçylardan goramalydyr. Ine hukugyň goramaly zady şodur. Bilim nemäň içine syýasat ýa-da ýokary seni uprawlýat edýän gatlak girmäle haky ýokdur. Girseler ine şu zatlar edilýär-de. Onnoň ýaňky jemgyýeti özlerine tabyn bolar ýalak priýomlary ulanyp başlamaly bolýarlar-da. Ine, bolýan zatlar şu, Ogulnur. Men ýöne bu dereje beýle aşak düşendir öýdemok-da, ol bir göti boklyň goşgusyny getirip türkmeniň çagasynyň beýnisine sokýandyrlar diýip o dereje düşendir öýtmändirin. Milleti bular doly degradirt etdik diýip, bulaň ýaňky kritiski myşleniýasy doly ýitdi diýlen düşünjä eýe şulaň köpüsi. Ýaňky şu zatlaram bu milleti äsgermän, nemetmän edýän zatlaram şoň üçin-de. Biz ýetjek, ýetirjek derejämizi ýetirdik bu jemgyýeti diýýärler-de. Buny indi çukçalar ýalak bardygyny ýokdugynam önemli däl diýýärler-de. Ýaňky Orsýetde çukçular barmy ýokmy diýip alada edýän adam barmy? Ýok. Türkmenem žurnalak. Näp? Bu hemmejesi neme esasy degişli adamlary intellektual nemäň üstünde ýatyr. O şolaň türkmen halky hakyny halal etmelilämikän diýýän. Bulaň iýeni içeni bu burunlaryndan geler. Indi halk bu zatlara düşünip başlady-da. Bu 21-nji asyrda bu sosial mediaň bular ýalak tempde ösmesi, nemetmesi, bu zatlary ýygnap, ýaňky basyryp, üstüni ýapyp, saklap bolmajagy indi ýaňky mese-mälim-dä. Onda näme? Şu ýerde tamamlaýalymy? Bolýa, bolýa, bolýa Ogulnur hanym. On metodynyň onsunam türkmençä terjime edip, soň ýene bir gepleşikde bolmasa täzeden okap beräýeris. Bolýa, bor, bor, gowy bor. Owa, türkmenlerem bu zatlary öwrenmeli, düşünmeli. Biz ýaňky biraz silkinip neme etsek, biziň aňyrdaky ýaňky genetiki potensialymyz bu zatlardan ardynmala neme etmäle ýetjek derejede genetiki resursymyz bar, Ogulnur. Ony men men 72 ýaşymda-da. Ol şu zatlara öň nähili çarhdan geçip işlenenem bolsam bir silkilemde oý ertesi hem gözüm açylýar-da. O ýaşlaňka hasam beter bolmaly. Şoň üçin oýanyň, biraz silkiniň, biziň üstümizde gaty uly oýun oýnalýar. Şeýdip gutaraýaly, Ogulnur. Bolýa onda watandaşlar. Sag boluň. Sag bol, size-de sag boluň. Gowy temany galdyrdyňyz. Sag boluň watandaşlar.